Hemmäňize salam oglanlar gyzlar gowymy ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy bu gün Aşgabat maşyn bazarynda görşüňiz ýaly şu wagt birinji bilen uly maşynlary gördüm men uly maşynlary gördüm indi häzir kiçileri görjek şu ýerde häzir birinji uly maşynlar bolar gysgaça wideo sebäbi eýeleri ýanynda ýok Ýöne bir daşyndan çekdim, nirde duranyny görkezdim, kime gyzykly bolsa şu ýerik gelip görüň, men nomerinam goýup bilemok, sebäbi eýesinden rugsat alamokda. To ýest eýesi ýok rugsat almaga adam ýok o taýda. Eýesi bolan bolsa rugsat alyp nomerini alyp bahasynam bilip bererdim, o taýda diňe nomerleri ýazyp dur, baha ýazyp däl şondan. Indi kime gyzykly bolsa uly maşynlar, spes tehnikalar Aşgabatda jygyllyk bar, jygyllyk bazar. Şoň gyrasynda satylýan bir stýankada duran. Na Aşgabat bazarynda jygyllygyň ýany, jygyllygyna bäri bolýar. Serediň oglanlar, hemme zat bardyr. Pogruzçik uly maşyn sorandyr, pakedam bar şulaň, sürülenem bar. Ähli lýuboý tehnika, lýuboý uly maşyn bar. Ana, o taýlarynam görýäňizmi? Ana. Paket dur. Serediň ana. JCB diýýäňiz, pogruzçik diýýäňiz, şolaryň hemmesi bar. Bärde eýeleri ýok, diňe nomerleri bar. Ondan häzir eýelerinden rugsat alman nomerini goýsaňam birhili. Şondan muny häzir maşyn bazaryň öňünde orta arasyna goşarys maşyn bazaryň. Uly maşyn soranlar üçin. Ine bardyr hemmesi. Iň ulusy Aşgabatda men gördüm şeýle. Özem dur. Göni jygyrlygyň ýanyna geleňizde ana. Ekskawatora çenli bar şo taýda. Serediň. Hemme zat. Paket amma ulanylan amma. Ana. Motorlaram bar. Paket. Ana. Indi başlaýar. Kiçi maşynlara geçýär. Laýk goýuň, kommentariý ýazyň, agza boluň. Biziň 5 welaýat turumyz başlaýar. Birinji bilen Aşgabatdan başlaýarys. Ondan soň Mary, Daşoguz, Lebap, Balkan 5 welaýata aýlanarys. Şonuň üçin hökman agza boluň. Başladyk onda. Oglanlar, serediň. Camrydan başladyk. Üç ýarym. Full. Na win kod degim ýok diýýär maşynda. Radnoý mat diýýär. Probegi 79 müň milla panorama üsti. Gara koža salon. XL-dir bu. Gaty gowy zat gözleýänler üçin. Üç ýarym motoram. Ana motor. Gata bassak. Baha da edil şoň ýaly ýöne. Bärde häzir gaty bir arzan zat ýok. Ýöne gaty gowy zatlar bar. Ana da eýesiniň nomeri. Ana. 25 bahasam. Ana Mercedes. Serediň. 2008 ýyly, ýöne 12-ä öwrülen. Baha-da 12. Üç komponent sepilipdir. Gaty gowy. Üstü panorama. Serediň. Mercedes soranlar üçin. Bu gün diňe Mercedes sözleýän BMW bilen-de. Želatelno. Bärde dut Camry, babyçka gaty gymmat. O baha berip 90% adam almaýar şoň üçin BMW Mercedes göreliň. Bizde az maşyny. Ana. Gowy zat. Eýesiniň nomeri. Ana Lexus bizde az Lexusyň biri 16 ýyly 16 Lexus şular az bizde 16 17 Bahada 19 müň dollar diýär lukluja reňkem öwrülen snežkalar ana da winkod şu winkod atýandyr ýazyp görüň Iň bir ýumşak Lexusyň biri şul. Meňkiden-ä ýumşak. Ony bilýän. Bärden arzanrakdyr Marda. Ýöne bärde ýagdaýy has gowy maşynlar kändir. Hä, bizden alyp gaýtýaňyz. O iň gowy maşynlary saýlap. Bu Lexus maşyn. Eýesiniň nomerini goýaýyn. Jaň edip soraberiň. Arkaýyn. Ylalaşyk bardyr agam. Bar, bar. Boldy. Ylalaşyk. Ana oglanlar. BMW ýoluň karoly 330 ay. Ana serediň. Ideal sostoýaniýada baha 30 müň dollar. Anada kime gyzykly bolsa açyk salon. Serediň bu salon owadan mana. Her birimize nesip etsin. Şundan ideal maşyn sürmek. Gara patolok. Gowy zat. Ha. Salonda towdan gördüm. Basym şuň ýalagyny biz aýratyn obzor alarys. Yzky faralar bir gaty erbet üýtgedipdirler. Elektriçka meňzeýär yzyndan. Ýöne gapdaldan söz ýok. Ana, Aşgabat bazara gelenimize degdimi? BMW fanatlary. Öý hojalyga iň bir gerek zatlaryň biri suw filtri. Islendik görnüşiňizde zakaz edip bilýäňiz. Edil şu filtrimize sagatda on litr suw arassalaýar. Suwy ýedi sany filtrden geçirýändir. Mundan başga-da zawod fabrikalar üçin hem zakaz edip bolýar. Ýokarda dur nomer. Glawnyý ofis Maryda, ondan başga-da 5 welaýatda, her bir etrapda filiallarymyz bar. Nomer görýäňiz, jaň ediň, zakaz ediň. Islendik görnüşdäki filtrler bardyr. Ýerden çykýan suwy, şor suwy, arçalygyň suwy ýaly arassalaýar. Iň hezil ýeri, 24 aýa çenli garaşykly, bir ýyl garantiýaly ustanowka edip berýärler. 24 sagadam siziň hyzmatyňyzda arkaýyn jaňlaşyň. BMW dörtlük Gran Coupe gaty owadan maşynlaryň biri şu. Serediň. Motory ikilik twin turbodyr şu. Bananyňky ýalak açýaň we aýnasy aşak düşýär. Baha 20 müň dollar. Gowy zat ýöne. Ýylam 2017. Galdy görem. Ana düşdi. Galdy. Bananla şu. Bez ramyçny gapylar. Gördüňmi gapylarda rama ýokdur hiç. Polny BMW Mercedes öwrenip başlalyň. Grand Coupe. Daş uzak görenim mümkin ýalak öýdýän ýalňyşmasam. Şuňa meňzeşdimi? BMW-şnikler has gowy düşünýänler ýazyň näl maşyn bu? Ine maşyn. Serediň 2021 ýyly 5-nji seriýa. Ine win kod ýazyp çyk görüň oglanlar. Gaty idealny ýagdaýda maşyn. Baha 40 müň dollar edil özi ýalam idealny. Gara patolok, panorama däl lýukly. Ana Allajan herimize nesip etsin. Öz halal pulumyza gazanyp almak şuň ýaly. Prisos ýok maşynda. Ýöne şulaň balary amma uje komplektasiýa görä üýtgeýär. BMW-şnikler. Ýazyň haýsy komplektasiýada gelýär? Serediň. Gaty gowy zat ola. 540 ay. Üçlük motor turbina. Aýlygyn çörýändir ol hä. Alla nesip etsin kim alsa agzalarymyzdan biri alsa. Ýuwmalydyr. Palta Camry. Prostoý paket maşyn ýöne. Paket gelen. Ýeke ýerine kraska ýok, ýeke ýerine degim ýok diýýär maşynyň. Na Halyjy paket gelen maşyn. Açyk salon. Baha ýüregiňizden tutmasyn 13500 dollar diýýär. Gowy zat maşyn ýöne şoň ýaly bahasam bar. Gaty ýokary baha bahasy. Hiç bir kraska ýok maşyn. Wapşe absolýutno. Na gaty aýylganç palto gözleýän bolsaňyz. Na ýöne bahasam şoň ýaly. Mercedes ana oglanlar. 2002 ýöne 8-e öwrülen diýdi. Baha 7000 dollar. 350 müň geçen. 3-2 diýýär öýdýän motorlara. Mercedesiň fanatlary siz üçin. BMW Mercedes kän bolar bu wideoda. BMW Mercedes göreňok diýip ýazýan oglanlar üçin-de. Toyotalar men görüşdirýän bolyn arzan-a däl o bärde Toyota. Gaýtam BMW Mercedes arzan. BMW Mercedes bir üýtgeşigräk şonda maşyn aljak bolsaňyz Aşgabatdan almaly. Toyota ugruna Mardan almaly. Toyotalar hem görersiň tek. Gowy zat ýöne. Eýesiniň nomerini goýdum. Galanynam jaňlaşyň. Ana oglanlar hakyky maşyn şu F 150 Platinum gaty äpet zat bul. Muňa ewakuator zada çagyryp bolmaýar hiç wagtam. Özi ewakuator muň. Yzyna matiz zat ýükläp alyp gidibermeli. Baha 21 müň dollar. Komplektasiýasy Platinum iň gowy komplektasiýadyr. Serediň, çykýar. Aý çykmasa minimum bolmaýar muňa. 2019 ýyly. Üsti panorama. Gaty giň, gaty daýaw zat. Hakyky maşyn şu amerikanskiý maşyn. Ana-da win kod oglanlar. Görüň, ýazypjyk. Reňk öwrülen bir. A tak galan zat gowy diýdi. Reňk öwrülenem ol erbet zat däl bizde. Obmenam ba özünden pes maşyn bilen. Ondan kime gyzykly bolsa eýesiniň nomeri dur. Ýaman daýaw zat ogul-ow. Yzam resor gelýändir muň. Aziýada Camry. Reňk radnoý. XS lýukluja. On bäşiň on birinji aýy 16 model uşagy. 227 müň probekda. Baha 13 müň dollar. Kraska sag oken radnoýak radnoýak kolaý ala XS. Azada Camry. 17 Camry ýene bir Aziýada bu Halyjy ýöne olanlar. Probeg gaty kän däl diýdi. Häzir göräýeris biz muny. Ana. Bahada 11 müň dollar. Ýöne Halyjydyr bu. Daşy Amerikanka öwrülen. Email iň bir gowy gören krossowerlamyň biri. Baha 30 müň dollar. Radnoý ak, hiç ýerinde kraska ýok. Maşyn paket alnan. Win kod kime gyzykly bolsa. Ýyl 2012. Açyk salon. Gowy zat. Bahasam şoň ýaly ýöne. Ýöne maşyn minen ýaly bolýaň da muny minseň. Bir dos oglanymda bar bu. Polny priwod. Bu zada serediň oglanlar. Ekskluziw Corolla. 2011 ýyly. Bahada 11 müň dollar. Goşmaça hemme zat ba. Hemme zat diýemde hemme zat bardyr oglanlar. Maşyn. Dubaýdan gelen ekskluziw Corolla soraýanlar üçin. Menä kän göremok, maşyn gaty az bary, adam ekskluziw ha bu. Serdim oglanlar bu maşyna Hyundai Mistra. Menä birinji gezek gördüm. Türkmenistanda da birinji boraýmasa bu. 2020 ýyly 20-niň aýagy 21 model bolup gitýär. Baha 16 ýarym. Panorama. Polny panoramadyr. Sonata-da meňzeýär. Elantra-da bir hili çala meňzeýär. Ýöne men düşünmedim de. Ýaman bir hili. Gowy zat. Baha-da şoň ýaly. Radnoý ak degim ýok. Diňe öňki bamper diýdi. Şu wagt Tamozdan çykan maşyn. Ot irki bamperde çyky bykgy bardyr, çalak-çulak olar aýrylyp berilýär. Hyundai Mistra. Gördüňizmi şuň ýaly Hyundai oglanlar? Kim gördi, kimde bar ýa kim sürüp gördi? Ýazyň win kody ýatdan çykdy goýmak. Onda win kod. Ýazyp görüň ana. Mistrana ýazylsa. Duty Camry. Bu maşyny çekmesem bolmaýar bärik gelip. Si salon bu. SC-de. Koja salon 2002 ýyly ýöne 5-e öwrülen. Baha 7,5. Baha amatly eken şu. Dut kemra garanda. Reňk öwrülen galanam gelip görüň çehol goýlan ýöne kožasyny tikdirmeli ýöne kožadyr zawodskoý kožadyr bu. Bu si salonyň matasy gelýän ammadyr. Munymyz biziň fuly Şeýleräk duty kemli soraýanlar üçin. Bul altynja serediň-ä oglanlar. Muňa serediň. Polny täze düzülen 2000 ýyly. Ýöne düzülen serediň. Ýa satylanam. Ýöne wideo üçin ýöne satylýan däldir bu. Salonjygyna serediň-ä muň. Muny Gaty gowy görüpdim sen täze goýlan täzeje torpeda bilemok zakaz etdirdilermi. Hemme zat Russiýadan geldi. Pataloga serediň ha. Paket maşyn näl bolýar şoň ýalak şu. Ýekeje hapa da ýok patolokda. Ýekeje hapa ýok patolokda. Gapylaryna sen sidenýä serediň. Bunam bilemok Russiýadan getirdendirler laý bular. Içinde täze maşyn ysy gelýär. Täze maşyn gelýär, plastmassyň ysy bolýar. Şol gelýär şu maşyndan. Müň ýaly altyn men-ä göremok intäk. Ýöne satylanok. Prosta oglanlar tanaýar. I wideo çekdik. Boldy. Ana maşyn söýüjiň maşyny. Ana täze Camry'miz. Paket maşyn. Absolýutny paketdir. Hiç ýyl sürülmedik. Ana. Maşynyň bahasy 35 müň dollar. Serediň. Çyzylmaz ýaly açaňda. Salonjygyna serediň muny. Nara win kod. E, açyk salon, ak salon özem. Açyk ryžam däl. Serediň äli owadan. Panorama, gara patolok. Içi Crown-a meňzeýär, çala. Rul jaşyna Landyň ruluny goýupdyrlarmy? Häzir şuň ýewropeýkasy amma, onam çekjek. Besprowodnoý zarýadka. Çe, Crown ýaly. Ana. Zawod, pokryşkalar, Bridgestone. Edil appak däl-de, çala ser ýaly bolýar-a. Çal bilen ak garylan, şoň ýaly reňkdir. Gowy zat äri. Men-ä gördüm täze Camry alaýlyňmy bahada arzanam däl ýöne edil bir aňar başy gymmadam däl 35 müň dollar. Edil meň üçin gymmadrak ýöne. A tak köp adam üçin oň ýaly gymmadam däl. Ha? Näme nesip etsin her biriňize şuň ýaly. Paket maşyn münmek. Ana, ýene bir täze Camry'miz. Bu ýöne panorama däl. Lýugam ýok. Bu ýöne ýewropeýka. Çala üýtgändir faralar. Ana, win kod, maşyn absolýutny paket. Bu ýöne gara koža salon. Ýaňky açyk, has owadan. Ýöne içi şol bir zat, içi üýtgänok. Serediň. Içi şol bir zatdyr. Boljaşyna. Bu ýöne 32 müň dollar. Bu arzanrak. Ýa 35. Men 35 berip ony alardym. 30 müň dollar uje ýetemden soň 2-3 müň dollar diýip panorama zat alan gowy. Halyja bolup geçsin pakeda. Ýöne köpüňiz ýewropeýkany gowy görýäňiz. Ýewropeýka, ýewropeýka diýip. A tak tapawudy ýok oglanlar. Kim haýsyny saýlardy? Ýewropeýkanymy ýa-da Halyjy ýöne panoramanymy? Ana täze Avalon 2022 paket maşyn. Baha 47 müň. Nesip bolsa. Radnoý hemme zady. Paket. Ana win kod. Brown salon. Bu salona serediň. Brown salon gowy görýänler üçin. Ýöne iň bogat görkezýän salon şu Brown. Gowy zat. Hany nesip etsin her biriňize şundan paket maşyn almak. Paketiň ysam üýtgeşik. JBL audio sistema. Avalon, Avalon. Muny aýratyn obzor almaly. Nesip bolsa. Limited diýä. Ýöne panorama däl. Hemme funksiýa bardyr munda-da. 21 Sienna, täze Sienna şu. Maşyn 2,5 gibriddir. Gibridden gorkup oturmaň indi. Hemmesi gibrid däl täze maşynlaň. 2021-iň 12-nji aýy. Ana win kod, radnoý ak. 22 bolup gitýändir şu. Ana monitor, şu salonyny owadan görýän. Gaty owadan görýän serdim. Nähili Sienna. Daýydy. Gowy zat. 2,5 gibrid indi alabermeli. Serdiň. Hop. Boldy. Sienna gowy. Sienna-da gowy görýän zadym şu. Neçi? Maybach o. Iň populýarny semeýny maşyn bizde Türkmenistanda. Üç ýarym aljak bolsaňyz diňe 2020 alyp bilýäňiz. 2021-den soň üç ýarym ýok. Üç ýarymyň fanatlary bar bolsa, diňe 20. Lexus ES 2024 paket maşyn. Serediň. Absolýutny paket sürülmedik. Baha 63 müň dollar. Oglanlar ýykylaýmaň Mark Levinson audio sistema 2024 serediň. Paket. Her birimize nesip etsin halalja pula gazanyp almak. Meň tanyşlarymyň biri 70 müň dollara da aldy şuny. Besprowodnoý zarýadka, uly monitor. Maşyn birinji klasdyr. Iň maksimalnyý komplektasiýasy. Setka gelýär. Yzynda setka gelýär. Yzynda hemme zat kontrol edip bolýar. 65 müň dollar. Öý, näme boldy diýmäň, ine, hemme zat şu. Klas klas gidýär bu maksimum komplektasiýasy. Radnoýam ak. Hem paket maşyn. Na paket maşyn soranlar üçin. Diňe sürülen maşynlar bar diýenler. Ana paket maşynlar serediň. Zawodskoý pakryçkada. Täze Prada serediň oglanlar. Paket maşyn baha 63 müň dollar. 2-4 turbina gelýän ekeni motory. Gaty gowy zat bu da. Paketdir. Bulaň как бы arzanraklary bar, sürülenleri bar. Ýöne bu paket zat soraýanlar üçin. Ana. Rulun gaty owadan gördüm. Ana rul. Şu wagt Jetour-yň bir modeli bar T2. Şol şuňa meňzeş prýamoý konkurendi, ýöne bahasyny bilemok. Oň bahasy arzanrakdyr elbetde mundan. Salonam mele. Meledir şu. Gara däl, gara görünýändir size bir hili mele. Aýratyn obzora alynmaly maşynlaryň biri. Näl görýäňiz? Bir hil Prado gaty üýtgedi bulaw. Mundan öň muň ýalak ýokdy bilýäňmi? Bir hil dört burç boldy. Öňki Pradalar hemmäňiz bilýäňiz-ä. Bu Prado wapşe üýtgeşik, wapşe başga pokoleniýa. Realno wot polny täzelendi. Pradada iň gowy görýän zatlarymyzyň hemmesi bar bolsa, onda bahasyna degýär. Ana täze Hilux 2024 ýyly paket maşyn baha 35 müň dollar. Ana taýda sürülen amma isleseňiz sürülen hem häzir görkezjek ýöne. Imенно şu paket maşynlar göräýilýärse Aşgabatda kän bolansoň Içine girýän şeýle bir priýatny salony bar-da, yz çaşyna serediň. Mehanika. Näme üçin mehanika diýýänler üçin bu maşyn daga, guma, çöle, realny ol Tacoma, F 150 olar bu maşynyň ýanynda hiç zatdyr, ýadyňyzdan çykarmaň. Çöle, guma, palçyga, başga näme tokaýyň içine, ýoluň ýok ýerine, daga, Köýten daga çykmaly bolsa, Balkan daga çykmaly bolsa, Köpet daga çykmaly bolsa, ine şu maşyn Ol Tacoma, F 150 o zatlar Nikon-aýt. Nah, hakyky maşyn şo zatlar üçin şu. Dagdan alyp togalap goýberýäň şu maşyny. Ondan soň ýene otlap sürüp gidibermeli. Şoň ýaly binamys maşyn. Samsyk Camry'dan hem binamys. Wapşe döwlenok. Nesip etsin her birimize şuň ýaly täze paket maşyn almak. Paket maşynlary alyp, bahalaryny görkezip, motiwasiýaňyzy galdyraýyn. Işläp almalylar. Paket zat, paket zat dolýar serediň. Ýekeje ýerinde palçygam ýok daşa. Gumam siňmändir o. Serediň bu zada. Owadan. Esas zat bunda wineşni wid däl, esas zat bu maşynyň ýol geçijiligi, uniwersallygy. Koreýka, serediň oglanlar bu zada. Diskasyna serediň muň. 2003 ýyly, baha 8 ýarym, üçlük motor. Gaty aýylganç zat. Bahasy hem edil şoň ýaly. Avtomat. Karekaň fanatlary, idealny kareka gözläp ýören bolsaňyz, geliň ina. Diskajygam isteje bardyr muň. Diýýän bahasyna diýenokmy? Kommentde onam belläň. Baýamaň ýüregi nasy. Şu ýerde men sizi Altyn Gaýaň önümleri bilen tanyşdyraýyn. Posuda ýuwulýan Ýumşak Plus, Real Plus. Özümiz ulanýas, size-de maslahat berýäs. Ýurdumyzyň ähli marketlerinde satylýar, bahalar amatly. Amatly baha, ýokary hil Altyn Gaýada. Altyn Gaýa tämizligiň nyşany. BMW X7 2020 radnoý ak. Maşynyň bahasy 50 müň dollar. Gowy zat ýöne. Degýän bahasyna elbetde degýär. Mesele ýok. BMW-nyň fanatlary, Mercedes-iň fanatlary bu gün hezil ederler-eý görüp. Salonjygyna serediň oglanlar. Braun arassaja. Ýeke ýerinde çyzyk zat ýok. Ýa-da win kod kime gerek bolsa win kodyny alyp ýazyp göräýiň. Ýaňy men gördüm. Kapotçy diýipdir. Çalaja kapot çalşylan. Biram bamperi. Ana maşyn. 100 müň dollar berip Landa alanyňdan Final X 7 alanyň has gowumyka diýýän. Ýazyň ýöne kommentariýada kim haýsyny has gowy görýär. Edil B modellerden iň gowy görýänim X5-i-de. X7 daýawrak, has daýaw ýöne. X5-ni has gowy görýän men. Men bu da gowy zat. Gat daýaw apparat serdim indi. YS 350 2023 ýyly. Paket gelen, ýöne sürülen ujaby. Bahasy 52 müň dollar. Birinji klasdyr, ýaňky ýalak, edil ýaňky ýalak, hemme zady. Ýöne bu sürülen. Probeg 23 müň. Hiç hili absolýutno kraska ýok hiç ýerinde. Ine kime YS gerek bolsa bolmen arzanrak wariandy. Elbetde 52 müň dollar arzan zat däl. Serediň. Birinji klasdyr bu-da. Bärde hemme zat bar. Yzynda-da gaty gowy apparat. Bahasyna degýärmi? Elbetde degýär. Liçno meň öz puluma ýetenok paka. Paketden bahasy 10 müň dollar arzan bolýar-da. Edil 23 müň probeg geçeni üçin 10 müň dollar arzan alsaň bolýar. Men alardym. Ana. Nesip etsin her kime. Hyundai Santa Fe ýyly 2019. Bahada 17200 dollar. 148 müň probegde. Panorama üsti, ýagny amatly krossower soraýanlar üçin. Şu maşyna menden soradyňyz siz. Ana, win kody. Ýazyp çyk görüň. Ana bu maşyny men Highlander'ın konkurendi diýip bilýän. Arkaýyn. Highlander'ın prямой konkurendi şu. Biz alyp aýratyn obzory çekmeli. Ikilik turbina motor. Ýörüşi zadyny barlap göreris. Bahasam amatly da 17 müň küt. Highlander 17 müňe alyp bolana 19 Highlander. Nähili bolanda da. Ýöne Highlander, Highlander da iň populýarny crossover. Bahasyna degýän diýenok oglanlar şu maşynlar barada öz pikirleriňizi ýazyň zapçastlar bardyr. Aşgabadyň maşyn bazary iň uly maşyn bazar iň köpem şu ýerde gaty uly gaty maşyn köp lýuboý maşynam bar почти indi Türkmenistana gelýän maşynlaryň bary bar şu ýerde BMW Mercedes Hyundai Kia Hyundai Kia barada köp berilýän sorag zapçasty barmy Forduň zapçasty barmy şo maşynlaryň zapçasty indi bardyr arkaýyn alyberiň. Bul aparada serediň. Genesis. Ol kepka meňzeýär zady. Serediň kuzowsy kepkany bilýäňiz-ä, şoňa meňzeýär. CW 70 diýýär. Polny priwod. Ýeke-täk öýdýän şul Türkmenistanda. I buňa serediň. Özi ýöreýär parkowkadan öňe-de, yza-da çykaryp bolýar. Gysyk giden bolsalar. Salonjygyny görkezeýin indi size. Baha 50 müň dollar. Gyzyl koža salon, pamyt sidenýa ba. Zapçasti barmy ýokmy bilemok. Panorama, gara koža salon, gara potolok. Gaty owadan salony. Owadan gördüm. Ýöne zapçast ýagdaýyny bilemok ana, oglanlar. Zakazadyr, skoree wsego. Gowy aparat, üýtgeşik zat. Baha-da şoň ýaly. Bahasyna degýärmi, degenokmy? Meň pikirimä degýär. Edil vida degýär muň. Muňa serediň-ä. Özem Genesis. Üç ýarym turbo motor. Gaty aýlanyp ýörýär. Bärde maşyn gaty kän. Ondan köpüsiniň eýesi ýok. Nomerini we bahasyny ýazyp gidipdirler. Ondan eýesiniň özi bolman çekseňem gowy däl-de. Şondan RX-ler bar, Hiace-ler bar, paketler häzir görüşdireris. Eýeleri bar bolsa, gelen bolsa göreris. Eýesi ýok bolsa özünden birugsat çekmeli. Gazel serediň 17 ýyly paket ýaly ýöne maşyn. Gaty arassa ekeni. 13 müň dollar diýýär. Rabotýaga oglanlar üçin. Ana. Kim işleýän bolsa şu zatlarda siz üçin. Evet şuň ýaly teleşka gelýär. Paket ýaly ýöne ýagdaý. Ýeşka 2010 ýyly baha 16 müň dollar diýýär. Haliji. Ana. Gowja-da. Bahasyny diýýäm, diýenokmy? Siz ýazmaly. Mersedesiň fanatlary. Gaty täze Mersedes görmedim ben. Näme boldy? 22, 23 şuň ýaly Mersedesler. Bazara çykarmadylarmyka ýa? Müşen, tapyşkalar. Şoň ýagdaýy erbet däl maşynyň. Chevrolet Malibu radnoý ak baha 8000 dollar. Ýylam 2020. Ana kime gerek bolsa ýyl täze arzanrak maşyn. Mara nomerde ýöne. Kia Optima 2020 baha 9,5 bu da Mara nomerdedir. Marylaram gelýär bärde. Muna maşynyň ýagdaýy reňk öwrülen, onda-da win kod. Iň bir arzan maşynlaryň biri şu Kia. Zapçastleri bardyr. Kia Optima-nyň zapçastleri bar. Arkaýyn boluň. Edil siziň welaýatyňyzy bilemok. Ýöne Maryda hemmesi bar, problem ýok. Uje angarlar doly morda gelýär. Kesip-kesip getirýärler-de bileňiz-ä. Alçak zat. Bahasyna degýärmi kädýän şu Kia. 2 dörtlük motor, obşem erbet däl maşyn. Nissan Altima ýyl 2019 radnoý ak bu-da. Baha 8500 dollar. Ynha bu maşynyň zapçasti barmy ýokmy men bilemok. Ýöne Forduňky bar. Mesele ýok. Ony bilemokdyryn. Şonuň üçin gyzyklanyň. Bu maşyn mende birinji gezek obşi obzorda. Mundan öň hiç ýer bazarda-da görmedim, obzor üçinem alyp görmedim bu maşyny. Nissan Altima. Şeýleräk zat. Bahasyna degýämi degenokmy ýazyň kommentariýada. Ana oglanlar F-on F-onyň fanatlary bu maşynyň fanaty gaty kän bahasy 17 müň dollar hiç hili kraska ýok hiç hili ýagdaýda reňk radnoý ýyly 13 iň maksimalnyý komplektasiýasy ýa setkalja Açyk salon. Şuň üç ýarym turbinli motor diýýär-de, ýöne şular bar, üçlük turbinli motor gelýärdimika diýýän. Toçno bilemok ýöne. BMW has gowy düşünýänler. Ýazyň yzyna monitor bar. Setkanja bärde hemme zat regulirde edip bolýar, gowy zady. Bu maşynyň doly obzory ýutubda çykar ýöne ol bu maşyn däl. Onda setka çyk zat ýokdy. Munda bar. O ýöne näçede? Waleýkim salam. Ha? 17. On 13. Oň ýöne bahasy arzanrak. Ýöne muň ýagdaýy has gowy ekeni. Ol meň obzor eden F-onumdan. Kia Sorento 2021 bahada 21 ýarym. Men eýleki Mary maşyn bazarda-da görkezdim öýtýän size şuny. Hawa görkezdim. Bärde-de görkezeýin. Gaty amatly diýip biljek däl ýöne panorama-da. Ana panorama komplektasiýasy gowy ana şoň üçin alsaň bolýar. A tak Highlander bilen deň XL Highlander bilen deň ýöne şulaň bahasy ýöne 21 Highlander XL 21 müňe tapyp bolanok 23-e zada tapyp bilersiňiz 24 23 gowy zat bu-da ýöne gowy zat diýdi radnoý akdyýaýdy öýdýän şuň hawa galan win kod bar bularda win koddan görüň özüňiz Kia Sorento zapçastleri bar mesele ýok Marda hiç hili problem ýokdur zapçast dury. Lexus CS 2019 baha 28500 reňk öwrülen panorama ýöne aňrybaş däl birinji klas dälleri panorama uly monitor ýöne setka ýok gördüňizmi yzynda setka gapdalarynda setka ýokdur proýeksiýa ýok öýdýän munda Buna da VIN kod. Kime gerek bolsa. Gaty gowy maşyn. Bahasam şoň ýaly o baha da 28 ýarym. Arzan däl. Degýän bahasyna degýär. Gymmatmy gymmat. Ýöne gowy zat. Edil bazarda mundan amatly tapyp bolarmy? Tapyp bolar. Ýöne degini görmeli. Ana oglanlar, hakyky maşyn BMW X5 2024 paket maşyn. Baha 85 müň dollar. Ana da VIN kody. Serdiň içine salon. Ak, ýöne çal bilen garylan. Ser salon, ýöne has aga ýakyn. Panorama iň gowy krossower şu. Üçlük turbina motor, lýuboý üç ýarym bilen goýup bolýandyr. Mesele ýok. Türkmenistanda wobşem içindäki maşynyň lýuboý bilen goýup bolýar. Iň gowy görýän krossowerim şo sebäpden hem iň gowy görýän krossowerim da. Ýöreýşi gowy bulam widini owadan görýän. X altydan zatdan muny owadan görýän men. Ýöne her kimiň wkusy bolýada. Maşyna baha beriň. Aýlaýan zat. Ana 19 Sienna. Hiç ýyl degim ýok. Radnoý ak. Ýöne LG. Ýyl 2019 baha 21 müň dollar diýýär. Ana win kody. Gaty gowy zat kän bärde Aşgabatda. Ýöne bahalar ýokary. Aýtýanam men size Aşgabatda gaty gowy zatlar kän. Ýöne baha ýokary. Arzan maşyn isleseňiz Mara geliň. Marda-da gowy zat kän, ýöne arzan zadam kän. Düşünýäňizmi? Gowy zat bu-da, mesele ýok. Limited 2019 Highlander. Baha 28 müň dollar. Degmedik, radnoý ak. Gowy zat, rež salon. Lýukluja, panorama däl. 136 müň probegda. Ana-da win kody. Win kodyny algyn, algyn diýdi şo diýdi. Alyp, ana açyp görmäne gaty öwdi bolýar. Öwüş ýalak barmy? 28 gymmatmy? Gymmat. Ýöne bärräk berer. Arzan-a däl. Açyk rež salon gymmat salonlaryň biri. Açyk salon bizde gymmatdyr garadan. Muna limited awada garanamyja görüň özüňiz. Men bärde Mary maşyn bazarynda kän görýän maşynlarymyz bolýar. Mary maşynda kän görýän. Şolary kän çekjek ýaly sebäbi ýok zatlar çekeliň, ýok zatlar. Lisiçka, babyçka, dudkeminiň bahasyny uje bilýäs biz. Onuň bärdäki dudkemleriň köpüsi gaty erbet gymmat. Ony çekip oturjaklar. I täzeje maşynlar, ýyl täze. Želatelno, näme bir üýtgeşik öň çekmediklerimizi çekeli. Şonda has gowy bolýar. 2022 Camry SC muň reňkine serediň. Ýaman üýtgeşik oglo süýt reňk diýilýär, näme bir zada diýilýär şuňa. Ýaman üýtgeşik bir hili göwüsýär. Ol üç komponent zat däl bir hili. Seredýäň aga sen. Ak reňk ana şol. Ana buň reňkine serediň. Ak däl bu. Baha 17 müň dollar. Ana-da win kod 17200 dollar. 17200 dollar baha. Boljak ýeri 55 müň probegda monitor ýokary çykýandyr. SC komplektasiýada. Benim 22 Camry'm paşça taýyn şu wagt. Ýöne ol 50-ye. Paka satylanok ýöne. SC elbetde gymmatrak ýazýardy. Reňkini owadan gördüm men. Zawodskoý diýär şuň reňki. Men öz sepdirdim saýtda. Zawodskoý diýdi. Şuň açyk zat. Galanam eýesinden soraberiň. Serediň kanter uran bardyr edil kanter däl ýöne başga zat çykýar bu. Olaram bar. Paketlerem bar, sürülenlerem bar. Häzir eýesini tapsak bahaladar. Fuso diýär. Ha kanter diýär, ha fuso kanter. Biz hem düşünmän soň bu zatlara. Häzir göräýeris eýesini tapsak. Ha şuň ýaly paketler amma ýöne eýeleri ýok. Sorlanypda agşam maşyn gaty kän o. Gelip görübermeli. Gowy zatlaram kän. Gymmat köpüsi. Arzanrak zat gözläp durun arzanrak zat al ýok. Ýa bir arzanjak zadam görkezäýin diýen bolup. Ine Kia, Hyundai-lar bar a täze gelen şolar arzan gelýär. Toyota uly arzanrak zat ýok. Biram BMW arzanrak tapyp bolýar indi Aşgabatda. Mercedes bilen BMW. BMW Mercedesiň hem täzesini tapmadym. Sagadam biri boldy. Häzir indi ýurtlardan ýöräp bazaram sowulyp dur. Gösterýän öyle. Öküz kelle 2010 LG radnoy ak. Baha 9000 dollarda. Şeýleräk ýagdaý. Ýyly üçin 9000 dollar. Ýokary görýän biraz. Ýöne degimli zadyny görmeli. Hemem radnoý akda, birkalar bar ýerinde. Galanam eýesiniň nomeri aşakda. Jaňlaşyp soraýyň özüňize gerek baha. Soramaga hakyňyz bar. Köp berilýän soraglaryň biri, bärde maşyn satyjylaryň indi Mardakylaryň bary tanýar meni, Aşgabatdakylar. Pully reklama etýäňmi ýa pully wideo çekip berýäňmi diýip. Ýok, pully däldir, hiç hili ýagdaýda pully halamzok. Maşyn wideo goýup berenimiz üçin, maşyn bazar wideoda ýaňky maşynlaryňyzy goýup berenimiz üçin bu kak бы reklamny ýalak-da ýöne Men reklama diýip hasap edemok sebäbi men pul alamok. Ýöne aýlanýan görýän maşyn bahaladýan wideo çekseň bolýamy hawa alýan wideo çekýän. Ýani wideo goýýan ştob agzalarymyz görer ýaly. Hiç hili ýagdaýda pul alýan däldir. Bu maglumat maşyn satyjylar size degişli arkaýyn aýdybermeli meňem maşyny çekip ber diýip men oň üçin hiç hili pul alamok. Nasıl ýaly bazar. Gaty uly. Eýlesine eýlesine çykyp bolanok, çykýançaň başyň aýlanyp gitýär. Meýlis bilen geldim, ýadady ol-a, gidäýli öýe diýesim az. Häzir ýene birki sany maşyn göreli, ondan gider. Ýyl köneräk, arzanrak bir zat tapjak bolýan, pakara tapyp bilemok ýöne. Titanic Avalon 9 ýyly, baha-da bir paçka. Titanic Avalon gowarýanlar siz üçin. Kožasyna ýüzi gidipdir, ýöne degim ýok diýä maşynyň. Daşynda hiç hili çykdaýjy ýok, absolýutno. Birkajyklar ýerinde. Galanam eýesiniň nomeri aşakda. Arkaýyn jaň ediň. Hiç ýerde ýok maşynlar. Chevrolet Monza 13 ýarym bahasy. Serediň. Maşyn paket. Täze gelen. Salonjygyna serediň amyň. Kia meňzeýär. Öňki torpedasy da Kia. Besprovodnoý zarýadka bar. Salon gaty owadan. Corolla'ň, täze Corolla'laryň salony şuň ýalak gelýär. Serediňmi? Lýukluja, täzeje zat. Gaty gymmadam däl. Chevrolet Monza diýip gitýändir. Monza. Üýtgeşik bir zat. Bahasyna degýärmikä diýip pikir edýän sebäp. Ýyl täzeje zat dara. Galanam eýesiniň nomeri aşakda soraýyň. 1000 kilometr probeg ynada win kod kime gyzykly bolsa. Hyundai Azera diýjek welin Hyundai Azera däl. Grand diýäsä biz Grand Tourer-mi şoň ýaly bir zat özä karoçe bu. Bahasy 11 müň dollar. Şuň ýaly brown salon. 149 müň probegde panorama. Bahasyna degýärmikä diýip pikir edýän men-ä. Sebäbi Panorama muň ýaly kemde alyp bolanok. Aşak galany görübermeli. Ýylam 2012 maşynyň. Ýaňy bir ýerde gözüme eýleki Camryň näme şol Avrion çykdy Avrion. Şonam obzor etjekdim welin o-da ýatdan çykdy. Oňa indem tapamok. Awriona garaşanlar bagyşlaň, Mardan tapsam wideo çekerin. Ine oglanlar, şuň ýaly wideo boldy, göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Agza boluň hökman suratda, laýk goýuň, kommentariý ýazyň. Kimiň aýdan maşynyny görmedik bolsak, indiki maşyn bazarlarda göreris. Indi 5 welaýat turumyza start berdik. Birinji bilenem Aşgabatdan başladyk. Bahalar hawa bärde biraz gymmadrak, ýöne gowy zatlar diýdim ýaňa. Indi indiki maşyn bazar ýa Lebapdan geler, ýa Daşoguzdan, ýa-da Mardan. Haýsyndan birinji gelsin, ýazyň kommentariýada haýsy kän bolsa şo taýdan geler. Ýöne 5 welaýata-da aýlanýas. Kim nähili maşyn alasy gelip ýören bolsa her biriňize öz isleýän maşynyňyzy almak nesip etsin. Iň esasy adam janyňyz sag bolsun. Dawayçe.